Assalamu alaykum gahryman arka dağımızın. Arka dağlı gahryman Serdar'ın sayesinde bagtly yurtda yaşayan bagtyar adamlar. Esedi yetip gelen 2026-njy täze ýylyňyz bilen öz adymdan şeýlekem yurdumyzyň meşhur önümi Nesil Kofiýanyň agda bir toparynyň adyndan tüýsürekden gutlaýas. Goý, täze ýylda her doğan günüňiz toýdan, her täheriniz bolsa Nesil Kofiýadan başlantyn. Toylara toylaşsın. Onda näme? Elimizde Nesil Kofiýamyz, alias yaş nesillerimiziň zekinine tomaşa edýäs. Oy, Nesil Kofiýasam özüniň datly tagamy bilen nesillen nesle lezzet bersin. Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylarym. Kemmäňizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Türkmenistan aýdym sadyň mekany, Türkmenistan bagtly çağılygyň mekany. Mehman dostlar, hormatly tomaşaçylar, biziň her bir günümiz ajaýyp toýlardan, owadan, bayramlardan başlanýar. Gahryman arka dağymyzyň, arka dağly gahryman Serdarymyzyň saýasynda owadan diýarymyzda geljekde biziň ýurdumyzyň wasypyny dünýä ýüzüne aýdym bilen, mukam bilen ýetirjek ýaş, zekili aýdymçylarymyzyň sunugatdaky ilkinji ädimleriniň biri bolan müňden biriniň ýarym finalyna başlaýar. Mehman dostlar, ähli şow bähtheşikligimiň başynda däp bolup gelişýär. Ilkinji nowatda bugünkü bähtheşikligimizde gatnaşýan mihmanlar we emin agdarlar bilen tanıştyrmana ruhsat ediň. Bugünkü bähtheşikligimiň emin agdarlary Türkmenistanyň at gazanan artisti Dewran Saparow. Seýlede Türkmenistanyň halk artisti Maral Durduýewa. Mahmal owazy bagşymyz Ufa Halipamyz Pelwan Halmuradow. Şow bähtheşigimiň ýarym finalyna ilkinji gedek biziň Ufa bagşymyz Mahmal owazy Bilbil Ewedowa. Seýledi mehman dostlar, proýektimizin prodüseri hökmünde Ýagşy Goşunow. Güller ýürite biziň iň uly muştagymyz hakykatdan müňden biri näçe gerek çykýar diýip näçe adam soraýar, şoň ýarça soraýan. Şu gullilerine iň meşhur brendlerden biri Gulcahanyň adyndan bize sawat. Edip bolsa yrmetdikde şu şowumyz gul ýaly bolup, emme çağaçykan gul ýaly açylyp, awa halkyň ýene bir söýgüsini umid edýäs, size de işinizi üstünlük arzu edýäs. Gulcahan ulları, thank you. Indi ýagşym başynda proýektiň prodüseri hökmünde men size söz berýän. Şu ýarym final öňkü tapgyrlarda näme bilen tapawutlanmaly, emin agdalar nähili şertlere taýynmalmaly bir 5 sözü. Onuň izinden hormatly mihman hökmünde bilbil oganmada söz geçirer. Assalamu alaykum. Ne prototipden peýdalanyp, awa asuda watanymyz üçin parahat arasa asmanymyz üçin, awadan ilimiziň eşretli ýaşaýyş üçin ähli mümkinçilikler döredip beren hak hosarymyz, ähli haýyrly işlerde Mehriban Halipamyz, gahryman arkadamyza şeýlekim biz ýaşlara beýik görelge, biz ýaşlara beýik görelli, beýik mektep Mehriban prezidentimiz arkadaly gahryman Serdarymyza köp taňry ýalkasyny aýdýas. Janlar sag bolsun, mertebeleri belent bolsun. Bu sanyny öňkü sanyndan aýratylykda sahnada iki bähtheş bolup bir aýdym ýerine ýetirýärler. İkisinden haýzam bolsa, birini siz kynam bolsa saýlamaly. Şoň üçin emme bähtheşler üstünlük arzu edýär. Jemi şu sanyny 14 çağa çykyş edýär. 14-ün içinde 7'si geçmeli, 7'si galmaly. Ýöne ýene bir aýratyllygy siz bähtheşik
şutany jemlenenden sonra 15 minut ide pikir alışma wagt berilýär we şol pikir alışym netijede de iň gowy çykyş edip ikisem yerli yerden gowy çykyş eden bir topara yani bir iki tane bätesi ikisine de geçmäge mümkinçilik berilýär. Gelli, halipalar. Barada gelli, şu yerde çıkış edecek iki çağan, ikisinin finalla görmege münasip değil hasaplasanız, ona ikisini mi yıkıp bilýäňiz? Ol sizin isleňiz. İkisini mi yıkıp bilýäňiz? Awa bir azajyk ýalňyşlyklara da gaterwet üns vermeli şu sanyna. Yine bir ýagdaý açanda bätesler çykyş edende bir aýdymy çykyş etdiler. Bular mysal üçin iki bolup bir aralyk elýärler-de. Mysal üçin Maral Durdiýew bilen Bilbil Ewezbak hersiniň öz aýratyn ýol bar. Ýöne biz aralyga bir aýdym alyp iki bolup bile ýerine ýetirýärler. Şonda siz saýlamak kyn bolsa, siz ýene de aýdym aýtdyryp, ýene de diňläp netije çykaryp bilýäňiz. Emin adalar, siz şu neçeli hawa bar güýjüňiz ihlas goýup edil öz çağaňyz ýaly şu çağalara baha berdiňiz, seretdiňiz, öwretdiňiz, hawa pikiriňizi paýlaşdyňyz, köp sag bolun. Ýöne şu 10 sany bir ýana şu sanyň naky siziň ýaşajak duýgularyňyz, kynçylyklaryňyz hawa düýünden başga ýana şoň üçin men size tüýsürümden üstünlük arzu edýän adalatly baha berjekdiňizde de hiç şüphemiz yok. Bir haýyşymyz mert bolan. Inne, bätleşigimiziň ilkinji mihman hökmüne Bilbil Halipagat naşa hoş gelipsiňiz. Sağ olun, hoş gördük. İlk bilen hemmelere salam alik. Ýagşy, gepleşige çağıryň üçin minnetdar, mihman bolup. Men aýdasym gelýän dady birinji bilen üstünlük arzu edýän hemmesine. Ýöne şu gepleşik başlaly bäri. Sağ olun. Öz içimden diýesim gelýän zady bady hemme çağalara. Bätleşik elbetde gazansan gowy zat. Ýeňiş gazansan gowy zat, oňa ýetese zat ýok. Ýöne gazanjaklara üstünlük arzu edýän, gazanmajaklara nesibe de bu zat. Durmuşda esasy zat bätleşikde ýarışda gazanmak däl. Esas zat şu sahnada çykyş edip hakykatdan hem öz zehiniň talandyňa, öz edýän işiňe inanmak. Durmuşda bätleşikde gazanmak däl, sunugatda durmuşda gazanmak. Halkyň sevgisini gazanmak. Çağalar şödeme üns bersinler, gynanmasynlar, hemmesini üstünlük arzu edýän. Ben Mehman Halipamız, Türkmenistan'ın at kazanan artisti Devran Halipa. Başlasın. Mehran adamlar, mehran tomaşaçylar. Salam aleykum men maňda. Olar bilen şu kahraman arkadağımıza, kahraman arkadağı serdarımıza synoda oýan hormat üçin, ýurdumyzyň atydylygy üçin uly minnetdarlygym bildirýän. Janlar sag bolsun, başlar dik bolsun. İşler rowat bolsun. Hem şu ýarşa gatnaşan çağalara hem kardeşlerime üstünlükler arzu edýän. Alın ettin. Sağ olun. Maral Halipa. Başlasın. Salam alik. Ediz mehribarlarymyz. Şıpırtatdan peýdalanyp, şu gatnaşýan çağaçyklarymyň hemmesine uly üstünlükler arzu edýän janlar sag bolsun, mert bolsunlar. Şu ýerde öz güýçlerini görkezsinler Allahjan. Allah da şolara ýardam bersin. Biziň şular ýaly owadan ýurdumyzda biziň gahrman arkadağymyz, gahrman arkadagy serdarymyza uly minnetdarlygymy bildiretmeli. Sağ olun. Devran Halipa. Başlasın. Assalamu alaikum. Nime Devran janyň aýdyşy ýaly maşkala ýaly bolup gitdik-de, hatda Halipa janyň näme Devran jan menen oňaýjak diýeni bäri bar. Ýagşa 50 ýerde habar tutandym ýagşydan. Devran Halipa oňaýjak diýenler biz oňamyzok. Ağam näme diýdi? Ağam näme diýdi? Bor diýdimi? Näme etdi? Pikirini ýitden okmay, kime näme diýdiň? Dawaýyň plana diýdirip görelondan bolýar, men özüm diýip görüň. Dağama näme? Dağama islemedim da ağam. Kiçik ýerim zat dälligini aklym çatdy da anyň. Indiki
yarışlarda hazam bir ütleşmeler giyirecek diýdiğine tööleme adamlar gatnaşdyrypdyr bulayny has gowur. Sebäbi eşden deň bolma gören göz bilen. Özü köpçüligiň özüm gatnaşsa hazam şu taýda bolup geçýän, ýazgyda bolup geçýän, yarışda bolup geçýän zatlaryň täsiriniň nähilligini köpçüligem biler. Birine borya ýok diýmeň nähil kynlygyny adamlaryň özlerine ýaşap görürler diýenler. Şunýarmy? Ha. Onuňla ýaman sag bolun bu täzeliňizde. Ne dolanjanyň täzeden gelmegi bulan men üçin mara. Ýöregim aýdýanna agam bolmasa bir hili çorny bel bolup durda yarış. Onuň Sag bolun. dost habar etdi de. Ali Pajan bor diýdi ol mene aýýam mara. Ol yarış aýýam yalan ýaly bolmy şun maýsamlaý ha. Garal gowlu saglyga hemme gatnaşak çağalan hemmesine üstün vardy edýär. Şu sahna durmuşdaky gelecekki ýollarynyň bismillahi başı bolsun inşallah. Dost siziň hem näme rahmete bereket de Allah jan siziň hem işiňizde üstünlük hemmeňizde bir parahat ýol. Hormat arkadaşymyň arkadaşlar gahryman ziyaralaryň saýasynda şolar ýaly bir şowkunly yarışlar çykyp dursun, çağajyklarymyz güllep dursun inşallah. Ýa. Taňra ýakdym. Sag bolun. Sag bolun halipalar. Pelwanjan, şu muştoklarım, emin ağalarım, mihmamızım, hemmemizim, bähdeşlerim, şu bähdeşige biz garaşyp teşne bolduk. Ha. Şoň üçin nämedir teşneden bir gedek içýär. Ha. Teşneligimizden kandyryýar. Ana ondan soňra Dezet bakamedi şoň diýişýäli. Men ýeňilmäge garşy däl, eger mert bolsa bähdeşim diýär. Şoň üçin oy hak eden olsun hemmesine de jigile üstünlük arzu edýäs. Onda Pelwanjan, ya bismillah Yer olmasın. Onda mehman tomaşaçylar, hormatly emin agdalar, bähdeşigimiň ilkinji gatnaşyjylaryna sahna çagyrýar we olaň çykyşyna baha berýär. Sahnada Haji Magtymov garşy alýar. Assalamu alaikum adamlar. Men Haji Magtymov. Bähdeşlerimin hemmesine üstünlük arzu etýän. Nisip bolsa dostum Murat Mehmet Muradow bilen size gowuşyş görkezeriz. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip beren gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp tawardyn aýtýan. Seýlede Haji Magtymowyň bähdeşi ökmenine Murat Mehmet Muradow. Assalamu alaikum. Men Murat Mehmet Muradow. Hem bähdeşim hem dostum Haji Magtymowda üstünlük arzu edýän. Baş halipamyz gahrman arkadagymyza, şeýle hem hormatly prezidentde arkadagy serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýas. Oglanlar üstünlük gaýrat edin. Assalamu alaikum. Hormatly emin agalar, halifalar. Wa alaikum salam. Bizne bugün Özgül Tekaýewiň didarlaşaldygyny aýdymyny ýetirdik. Mümkin bolsa başardygymyzdan ýerine ýetirip bererim. Göwnüňize jaýmy saýlan aýdymyz özüňize. Hajan, sana da göwnüňe jaýmy. Ikiňizem bir uly mektebiň şagirtde, ikiňizem. Ondan saýlan aýdymyz ikiňiziň hem göwnüňize jaý bolsa gowda. Sadanalar taýar mı? Hanonna ya bismillah.
can doğun didarlasani. Nice yıllar haberim yok halimden. Gel doğun can doğun didarlasani. Gözümde yürep gidin yolum. Gözümde göz yaş dökün didelim. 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 Ya ülkede doğanım var dediler. Gel doğun can doğun. Gel doğun can doğun didarlasani. Sepuydular kinar bilin kinara. Garip bilir dolduk dipem diyara. Doğan bilin doğan didarlasani. Üthü bugün erkinliğin şimali. Dert baksın canağın cimali. Cimali, cimali. Tevricen amal min mali. Gil doğan canağın
doğan didar sani Gel doğuncan doğun didarlasani Gel halifalar fikir alışali. Ya sen ikisem oğa ettin. Oğa bir yerine ayırıp bir yerine koyuyor yerler şulun. Yani men pikirimçe Murad'ın tetine qoğurak oturdum kaydı yani. Öňem bu derdin hiňine bulaydım, doğru değil mi? Murad'ın tetine qoğurak oturup bulaydım. Men öz pikirim aýdy yani o. Ýa aýdym göwnüňize jaýmy diýip soradym aýkyň dedi. Wagt soradym da. Göwnüňize jaýmy saýlanan aýdym diýip. Ini Murat sana gaty tanşaýdym bulaydım la. Bu dünýäň öwrenip aýdylan däl bu düşünýärmi? Yaşayan. Emma hajyň, mysal üçin hajy birinji ýere gaýdyp gören bolmagy mümkin näşol aýdymy. Yok, birinci gede Diýelim, hajynyň tek repertuaryna ýaňy giren aýdym bolmagy mümkin näme? Ýa. Düşünýärmi? Şoň üçin çalaja adalatsyzlyk başgaýdy. Adalatsızlyk bar. Çalaja. Teredi Muratcan tarapy agyp durda sebäbi inime tanşaýdym da bu. Emma ikisine de ne tanşaýdym saýlamaly bolýar da. Haýsamda bir nal kalmaly bolsa düşünýärmi ýa-ni? Mene pikirim şeýle onuym. Şu aýdym. Şunu tetine oturýar. Diýem bolsa başgaça da ýene bir aýdym aýtdyryp ýa-da ýene gapdan 1 minut berip ýene barlak gözükli ona edip bilýär. Düşündirilmi? Bolýar, o da bolýar. O da öyle. Hawa Başka taýyn aýdymyňy barmy bilerek aýdýan aýdymyňyz? Yani Irak'ta durmalı misal üçün inim senem aýdýan hazy. Aýdýan gerek, inim senem aýdýan. Senem öz ýolundan öz nemäň bilen aýdýan şonu öz duýuşun bilen aýdýan. Emma ýan kaýdymmy misal üçün Muratça duýan ok da sen hazy, onuň mene aýdym men sana hazy plan ya sen eyle ya sen beýle diýip bolan ok sebe sana gelen ok bulaydım. Onda rakda durmanım aýtdyr koraýly. Kızının hem bu bişiren aydımını ayttırmalı bulan. Düşündüm hazy şu var. İkiňe de rakda durmanım aýdalyna. Sağdanlarımıza haýyş edýär, eger mümkin bolsa. Hazan belki başgarak aýdym diýen başgarak ama aýdym aýdy Ama meni Irak'ta durma diýip misal alýas, özüňize maslahatlaşyň, haýsaýdym ikiňe bişiren aýdymyňyz baý bolsa. Aralyk gelýän aýdym. İkiňizden bilýän aýdym bolýar, mysal üçin iki senem bilen ýene dam. Yo, ola oturmaýar. Yo, aralyk bilýär ikisiň sözlerini. Rakda durmany. Tananystyňy saýlaň özüňiz. Haýsy tananystan ikiňe de näme bolsa. Murat bolýam sana da Fatiha. Telefonu verecek bolýar aparat. Azıp ol çekmedi zifani Amma barar mekri ve pani Oturman gelin o papağaley Bir kagide da la kurma
Kıvrakiplara sanmalar Birrimizin kaytamizin cimbolar Yalanslı yaz yaman gingbolar O cömertecini kulundan birime Değilsinler Ey yaz yaman O cömertecini kolumdan verme En kıyın yerini koyup geçeydin o da var. En kıyın yer koyup geçtiler. Menin bilbilewes var dedim. Aydımın en kıyın yeri dedim. Hayfına İki verin. ol aydan sonra bir arkayın vururlar mı ne? Ava. Teher turup bir ödümü timani. Kolu zina çıkıp gözler sırma diyara. Sen aydan mı la odaydın o? Yok, aydiye kala. Ne çıkalım galiba? Inni hormat bilen sözü Maral Durdueva geçireriz. Ay men ikisinin yerine getiren ovurdum. Her söylüyorum. O gülümlerin bir başkasımızın ön kısallarına kallı. Maral Durdueva. Täze durmuş, täze baka. Yine Murad'ın sesini bilemek şiirelce görýän men. Hazırına ödüyorlar, tuğleme. Häzirlikçe bizde anık pikirini aydan yok. İkinci aydından sonra şoň üçin ilkinci pikir Maral Durdueva siz. Murat. Şimdi sözü Devran Halipa. Hazan sulaydım yani dolar vaytda bir dolar turan oğudan sesi var mı? Ha. Şuma ikisinden bir yerini sayılmalı olarak doğru değil mi? Ha. Murad'ın sesi hafi tiraktı. Sizin gelen neticeniz? Men üçün mene Murad sayılayan. Devran Saparov, sizin pikirinizden Murat Mehmet Murat dediniz. Pehlivan Halipa. Azim ben näme üçin ikinci aydymı vaş etdim. Birinci sen göwnüňe oturanok bilýän men onu. Aňy oturýan. İkinci aydymam özüňde ikiňi senem sana da bela daýdym, Murat sana da bela daýdym. Doğru dämi? Näme bolmasyn diýen araňyzda näme üçin Devran Halipada, Maral Halipada, Murat diýen sebäbini aýdyp bereýin. Aydımda iki seter galar gitmek var ama bağış üçün yaman grubu başayıp kadar. Azim innikine yaman bir kolunnim. İki seterin koy gitmek var aydımın. Geçen zamanlarını bileyen bir harp üçün öyküleşiyorduk. Bir harp üçün. Aydışına da mesele yok. İnim sen hem sesin tuvalime bağış ses Murat Can'ın hem sesi bağış sesse Murat da şunun narşeyne olmadı. Senden narşeyne oldu nim. Son için mene Murat diyen. Şeylelikte bilmem aytsanız. Menem köp burla oturjak gel Murat diyen. Bätleşen şert şeyle gynanmalyal. Ol sen gowy, sen erwet diýip zat ýok. Dowam etmeli. Hacı sana düşsün arzu ediyen. Murat sana düşsün arzu ediyen. Hep sağ olun. Sağ olun halipeler. Onno hazinimize sünnüp ardu ediýän imzan. O Halip bilen aýtşaly silginan millal inşallah sen bilen kän toýlarda diýdarlaşar.
Şu oğlan elini kısayına. Kim? Sağ ol. Edebin, ikramın, iklim duruşu bilen edep, duruşu bilen ikram sahna gelişip duran oğlanlar. Köp sağ olsun aydiyat. Hakikaten nesip bolsa 26-njy ýylda kän toýlarda gabatlaşar. Bu duet hiç ýatdan çykmaz. Sen şu wagt ene. Murat sana düştüler duet. Ay talanca. Her gün bir eşik giymek gowy. Ýöne bir eşigi her gün giymegim elbetde. Nädip? Parlak şimçiska. Sizin libaslaryňyzy öýler barıp alıp gaýdyp getirip ýuwup ýene-de eltýärler. Renk üçin bolsa renkini getirýärler. Edil şergedekde täze ýaly edip getirýärler. Paýtagtymyzda parlak şimçiskanyň bir näçe nokatlary bar. Ýöne sizin egin eşiklerinizi ýekije nokadam tapmarsyňyz. Diňe egin eşiki uýagyrmy? Ýok. El halda maşap hallaryň dürli görnüşlerini, yumşak mebelleri, tutularyňyzy ýa-da kurtöler, fatalar, ýa hallaryňyzy ýygyrlan bolsa, onu çektirip bermek, egin eşiklerini solan bolsa, renkini gaýtaryp bermek. Bir söz bilen aýdymda, parlak bilen sizin egin eşiklerini, hallaryňyz, yumşak mebelleriniz parlap durar. Salam, ben Hocaev İsmail. Müňden beri bäsleşikde iň goşa golkazyanyň biri. Bäsleşigim Yusuf Şaýyf üstünlük arzu edýän. Men arda mesele ýok. Gollaýanyň üçin sag bolun, toýda görüşelim. Ýaşasyn watanymyz Türkmenistan, ýaşasyn gahyraman arkadagymyz, arkadagy gahyraman serdarymyz. Salamu aleykum mehriban dostlar we meni gollaýanlar. Men Yusuf Şaýyf. Hemme gatnaşýanlara üstünlük arzu etýän, ýeňisinde ýar bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp gahyraman arkadagymyz, arkadagy gahyraman serdarymyza köp-köp sag bolsun aýtýarys. Salamu aleykum hormatly halifalar. Wa aleykum Men Yusuf Şaýyf, rap şanryna çykyş etýän. Şu müňden beri şu wagtda getiren aýdym eje hakyna, aýdym gady, kimsin ýanyjem. Assalamu alaikum warahmatullahi halifalar. Men adım Hocaev İsmail. Wa aleykum. İsmailjan gowmy? Bular her aýra tilde çykyş edýär. İkisini bir aýdyma getirmek mümkinçiligi bolmady. Hersi bir aýdyma aýdýar. Dinleýäňiz onuň ikisinden hem haýyr. Aýra bolsa da janr rap ha. Awa şugun inimiziň dogulanyny. Ay, şugun. Kutlu olun Yusuf canım sağ olsun. Sağ olun. Özüňi iň golsa bolu özüň edip bilýänsiň. Şoň üçin hem Nesip. Alın etdim. Yusuf Şaýyf. Sensiz atyk inişýär, modurmaşyň öwrümi, küýseýärin ejejan. Senli geçen döwrümi, sensiz atyk inişýär, modurmaşyň öwrümi, küýseýärin ejejan. Senli geçen döwrümi. Ece meni sensiz harap etdi, har etdi. Yalan dünýä çyn mähriňe ýylgyryşyňa dar etdi. Başymy sipalanda aýyrlardy bar derdim. Mekegede görsedim, ýalbarýarym ýa Rabbim. Barlygynda gaýgysy, şatlanýardym, gülýärdim. Barlygynda iň bagtly özüm mükämmeýärdim. Ejen janym ejem, edip käbädiň äni minni ýaňy sensiz öwrenşeýin men nädim. Sensiz atyk inişýär, modurmaşyň öwrümi, küýseýärin ejejan. Senli geçen döwrümi, sensiz atyk inişýär, modurmaşyň öwrümi, küýseýärin ejejan. Senli geçen döwrümi. Giňol diýerler ýöne darmen gursagym, dayanmaga adam ýok, ýere düşen pursatym. Düşme bir giraýje ýanyp barýa gursagym, başymy goýup diýdiňe, diýinjalaýyn bir salym. Bir ýetip çaga diýip tutanyny adamy, kimsin ýaryn ýöne eje bildirim ok ahymy. Gözlerimde gizlin ýaş, ýüregimde agyry, bölüşjek ýok, ejejan kim aýdaýyn dadymy. Indi hissa söndürme içimdäki ot. Sensiz atyk inişýär, modurma
Modurmuşum ömrümü Kıysa yarın ececan Senin için Vah sensiz artık inişer Modurmuşum ömrümü Kıysa yarın ececan Senli geçen dövrümü Mungdan biri Korpe işer ya Korpe işer ya Korpe işer ya Korpe işer ya Şile kampı somanı yarı tapamam Reveden edip onu sapalım Komedya başka menyal aklım Jangan diyan çıktı panını da kanip Kolun kamşam bana seredim Yer var mı giyden bir yürü Nemeyecek kemeleri töledim İşimken böyle mena yürüdüm Bir yana oğlum da birimen Sen bu zatları oğlum yürüdün Bir bana yaşım benim hileler Kapağı çıktıra kayın giri ben Korpe işler ya Korpe işler ya İsmail işler ya Korpe işler ya Mungdan biri İsmail işler ya Köp sağ ol. Çapak çalalım. Mungdan biri en yaşaşıktalar yerlerinin biri ama ertir edip o zaman ben sen bilen janlaşarım. Ama ben iki tane ama inima iş yapıyorsun, iş vereyim oradan. Şoları al böyle mi? Ne açadım iş vereyim? Can Ne açayım? Ay 4-5 sana 4-5 oyunlar 20 yıl zatıra iş veriyor mu ne? Emin adaların baka verme için ilkinci sözü Devran Saparf'a geçiriyoruz. Mala dedik hem o yurtçağına birinci Tayland temada o da ece haqqı ha. Revan oydu vaytdı da yönü hingleyen yer var ha. Şol vapşe başka tonlara var ya da. Ya da başka bir yerini ayttırmalıken şu tayfını. Ya da hem yerini revetmelikenin. Halipa, men şulaydım yazmamın sebebi Yakın dostum bir yerin 7 yaşını ecesini yitirdi. Şoň temasynda. Allah rahmet etsin. Yok, sözlerini söyledim yok. Ciyim, qowdu gittin sözlerini. Hinglerim var, hingim yervet däliň barmal yerler var, şolary var, sen aýdymyny aýtmadyn, rewa kanım boldan gowy diýjek bolýan. Hinglenýän yerler var, şu garmonylar, baş yerler bar ýa-da. Wat beýgem däl bolýan, ahyr şonu. Ikisem mara bolan, ikisem başga reper ýok, boldy ikisem geçirip bolýar diýjek bolýan. Ya olar ýal bolana. Ýa bolana oňa ýaly. Bile özü replaydım bunu. Gülüşünün öz bir reva ya. Çal-çatlan okayan ýaly. Yo, yani men aýdy otirkada diýdim ha, repini gowy diýdi. Aýdymynda tondan hem kän çykdyň diýim. Ýöne repin gowy diýen. O diýmek sen gowy dälimek däl. Haýsy bir zady gowy etseň şoňa has ünüsü şoňa has energiýany bermeliýärdi. Meselem başarmaýan zadyň başarjak bolup şoň üstüne algamak däl, başarýan zadyňda öňe çykmak. Şonda saýlanmak. Şoň üçin men pikirimçe bir hil repe has kän üns ber. Bile özü köp sawalsyny aýdýas. Men üçin var Ismail haýladym meni. Ikisinden birini haýlamaly bolsa diýen men üçin Ismail haýlaýan. Ismail haýladyňyz. Inni gedegi Pelwan Halmurat Feşi. Aslında şu mingden birine en az janr da rap. En az janrdan çıktığınız da ikin yan adam gaýdy şeýaly eger bolýan bolsa ikin hem geçirip bolýar. Bolýan bolsa ikisinden hem geçireli belki başga. Can Ferhat bir zady bar. Ne Ismail jan näme garşydaşyň kiçiräk senden dogrudan bıçağın üstüne işlenip sakna taýinlanan by. Emma sen özüňde özüňi taýinlap bilýän ýaşda sen. Düşünürlenmi? Sen özüň
go çekişlep taýynlap sahna özüň çykaryp bilýän muny İsmail bilen tek çağırak da muny taýynlap çykarýarlar, düşünýärmi? Sen bundan artık bolmalasyn. Yani emma şu şeýle alanda şu sahnada İsmail'in teresi ağır daýnym senkiden. Göwnetmeň menden ýöne hakykatdan hem İsmail'in şu wagt artık gelip durda senkiden. Şeylerde sizin gelen kararınız? Menem İsmailliyan. Ha? İsmailliyan menem. İsmailliyan. Indi jemleyici sözü Maral Durduýewa. Menem İsmail'den tebebi gelenden bir ruhum alırdı da. Indi ýürütesin doglan onun üçin Belbel Ewezwadan Yaşın uduyun bolsun, ejen kakan bilen bagtly günden kän bolsun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Şolaglan güýçli rejissör boluplar gelecekde. Güýçli dramaturg boluplar, güýçli rapper boluplar. Universal bolaglan. Diýimjan. Taýda üstünlük arzu edýän, hawa kän ihlas eden kakaz we oňa çağırýan ýanmy gel täbi TikTok'ta da kän hawa bir jemgyýete peýdaly täsirli videolar düşürýär. Oglumy bärik çykarmagymyň maksady bar. Öz ilki gelip maňa diýdi, "Kaka müňden biri gepleşik ýagşy çykarýar" diýdi bolan ilki ýagşyny hormatladym. Edýän işi super. Komikleň içinde nomer 1 nisem ýalňyşmaryn. Şeýle de oglumyň özüniň talanty 11 ýaşynda geldi. 11 ýaşyndan bäri sazy, sözi, hiň öz tapýa, hiç kim goşulanok. Sağ ol, sağ ol. Şoň üçin özüne studiýa açyp berdim. Entek geleceğin bar oğlum ruhdan düşmelläl. Sen ýanynda çağa waka hökman çağa kiçe hormat goýmaly bolýan. Düşündiňmi oğlum? Täbi bu oğlanjyň geleceği emma nisip bolsa ullukan oğlan bar ýöne çağa her bir zadyň kiçisi eýjejik bolýar. Üstünlük hemraň bolsun. Şu ştak çykmaň özüm oğlum. Ullukan bir sungat. Sen sungat döretdiň. Görkezdiň. Halifalaň belliklerini hükman yerine yetir. Siziň hem janyňyz sag bolsun, maşgalaňyz abadan bolsun. Her bir türkmen ýyliny şular ýaly döwürde ýaşadýan. Gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, ýyl ýurt bähfitli, adam ähmetli, tutýan tutumly işleriniň rowany ýollarda rowaj almagyny tüýsürekden arzu edýän. Sağ olun. Arzular hasyl bolsun. Täze studiýam gutly bolsun. Onda men sağlyk, aýdymlyk awa maslahatym bolsa, edip İsmail janyna indi kaýdym özüňe ýazyp berjeňiz söz berip bilýärmi? Nesip bolsa. Edip bolsa özüň düşünjelerini bakadym barmy? Isipcan, sağ ol. Ya akly olandyň. Egneşik dukany maşgala, berekella da diýe başgala. Bu ýerde baha sözüne derek, aha diýen söz bolanyrdy. Siziň gözleýän narhyňyzdan. Erkek kişilerimiz üçin, zenanlarymyz üçin, çağalarymyz üçin, owadan geyinmek her kime gelişe. Paýtagtymda gurtly ýaşaýyş jaý toplumy, Bagtkuly, Boyner dukany sede garaşýar. İnniki gatnaşylarymyzdan megerem saýlamasy kyn bolan jiglerimiz bolsa gerek. Men pikirimçe sahnada Söýün Oradurdy. Salam, men Söýün Oradurdy. Ähli bäsleşlerime üstünlük arzu edýän. Bize sungat ýolyny, uly mümkinçilikleri öğretip berýän Gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Goý olaryň janlary sag, ömürler uzak bolsun. Hem de Söýüniň bäsleşip bunada bugun biziň sahnamyzda Musa Halbaýew garşalýar. Men Musa Halbaýew. Bäsleşim Söýün Oradurdyň hem zehilli hem tejribeli oglan. Tüýsüregimden üstünlük arzu edýän. Üstünlüğüň ýurdy, parakatçylygyň ýurdunu gurup beren gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza tüýsüregimden sag bolsun aýdýan.
Söyün bulaglançyň ady. Musa Halbayev. Yöritek aile alyalar var da hasta ikran olan. Can yazık doğancıklar var. Şimdi bu bäsleşi var daýdyn. İkisinin yaş tapawdy 3 yaş. Söyünden Musa 3 yaş kiçi. Yani bir 3 santimetre ýallagy Musa uzun. Musa Halbayev. Sanly ulgamda internetde ken like'lary, ken sevgin kazanyp beren oglan. Ine Söyün canım Aziýada çağalaň artynda mugam boýunça geçirildi ýarşda baş baýragyň iýesi bolan oglan. Yine bir aýdatym gelýän zat şu ýerde bäsleşikde hemme çağalar üýşen wagty Musa Halbayev, Kakaz Meylis Halbayev bile bäsleşe gelenlerini aýdym orta at ýazdy. Şol aýdym aýdy ýazmy? Şol aýdym şeýle mysal üçin bilen bile çyk ýazmy? Ine ikimiz pikir alışmany 3 aýdym getirmäni mümkinçilik berilýär. Ana ondan sonra eger öler aýdym tapmasalar onda biz aýdym teklip berýäris. Aýony Musa bilen Söyüniň ýagdaýyny Musa aýdym getirdi, men şol aýdym aýtjak diýdi. Ondan çağalaň içinde haýsyňyz Musa bilen çykyp bile ýerine ýetirjek, bäsleşjek diýip teklip ortak oýly, aýdym oýulmady. Şonda bir 5-10 sekundymyzlyk boldy. Ýöne Söyüncan men çykaýyn diýdi. Ýöne şu aýdym barda aýdymyzy. Başka Söyüncan başka sözler aýdýar, Musa başka sözler aýdýar. Ýöne şu borsal, iki görnüşde ýerine ýetirler. Näme aýdym saýladylar? Aýdym saýladylar. Halk aýdym gara gözleýiniň eglenmez. Halından gara gözleýiniň. Her ýeňe bir söz sanaýan şeýlemi? Awa. Hasap barda sözler başka. Indi şunam aýdyn, gözüni tutmaly atlaň biri bäsleşikmi? Ýöne şu aýdyn ordatpa, şu aýdym Musa halk aýdym ilkinjiye gene ýetirendem. Ilkinjiye gene ýetiren, o da seň öz saýlawyň. Ha. Şoň üçin ikiňizde de üstünlük arzu edýäs. Biriňiz bek kuşaň, sizden tomoşaçylaryň umydy gaty uly. Awrym. Halayıklarda doğda de Amanattır ey can eylenme Ay bu sallığa yoltu var da doğda de Tutmasan ey mihman eylenme turur yerden Kimler seher turur yerden Kimler başarlarmaz yerden da de Al-ho leyli Seyda dilli gözlerden da de
der ozwan eylenme Al ho leyli gel o leyli Seyda dilli gönlümden Dili der ozwan eylenme Ay qara gözle gözleştim Senin diline sözleştim Dadi Dado Al ho leyli Ya eğilip şiddetin geçtim Dade Dado Bilinden hovgara gönlüm Ay kimra diyer barnalım Kimra diyer barnalım Alma bilen darnalım Dade Dado Al ho leyli Ya men şunur gafın alım Dade Dado Tilinden hovgara ödürüm Al ho leylim Uya leylim Tilinden kara ödürüm Bilinden kara ödürüm Ay Maltamuli budur kıra Ay Maltamuli budur kıra Hak yolunda duran çınar Dado Dade Al ho leyli Ya lisanın izin umar Dade Dado Dilinden eyvan eylenme Al ho leyli Yanıma leyli Seyda dilli gözlerden Dili dere idvan eylenme Ne ahirli çıkıntı yağdayda galay. Umidden düşmeklik namarçılıktır. Her bir kıyınçılığın 4 tarafı ve 300 yapık bolsa biri açıktır diye. Emin ağdalarımız hani Ulacan ön ayttın mı şulaydı mı? Aydiyadın mı? Teyal aydıp başladın. men tapamak bulaydım yani. Öler tayladı. Menem bulara kismede kinglen maydıma getirecek boldum. Yani
Şulaydım yerine yetirecek dedi. Ya aydım gatı olsaylapsın bana değil. Kovsaylaptılar mı? Oğullar artık bilen işini ettiler. Maraldur divan diyişyalı. Men yaşamadım diye ara. Bir daha yaşadık Maraldur divan. Yani bu edek fil yaşadınız mı? Onda ilk söz Maraldur divan geçirsek ne olur? Öyküler. Şunun için Pehlivan halifesi de galiba. Bana yedek kalsa ikisine mi alsın? Yok, adarsın. Bize gerek kaldı. Bağırın alacak halipa. Şurada. Hava şunun için Pehlivan halipa verelim sözü. Kıyın soğuk verme bir. Hava men ayni marala bir dat diýmäge de okkan. Agam jaňa diýär. Jaňa diýär, akylly agly bir jogap berýän okmay ikiňiz diýip. Oňuşmaň geçdiňiz de diýip. Şoň üçin Pehliwan halipa siziň saýlawyňyz boýunça. Men eger Pikir marşyp bilýäňiz. Yo, men pikirim gyzykly bolsa, men has ýüregime ýakyn Seýinjan sebäbi, göz dutarjak oýnap beren oglan ýöne Musanam pes görünmokda şu wagt. Biz koyamıza da şu pes bilen güýçliňi goýmadyk. Şular tonum gabat gelýär, güýjem gabat gelýär, zekinem gabat gelýär diýip saýladyk. Aslynda oglanlar aýdym saýlawda ýa umuman size bolan şu gatnaşykda ýaky iş alyp barşymyzy näýlelerine barmy? Size umuman bir tarapdan nime bolýar, ağla tutulan o da ordamy? Yok yok. Yok. Dalo halipa. Şeyda dilli gözel näçe jukullamadyňyz? Finala oýandyrlarda. Ikiňiz hem jukullamadyňyz. Finala goýdy bular. Jukullyny. Ey, ýagşan näme diýjegim bilenmokda, Seýinjanem tuwalama meselesi yok. Musa Janna da bulanam adyen talant da. Ah, indi ha o yana halk aýdym aýtmaýan adama 3-4 ynyň içinde bir aýdym öwre diýip julaýdym aýtmaly diýlenine halk aýdym edil söýüp aýdym ýa beýle kaýdymlar ýaly dälle halk aýdym düzgün tertibi we onuň için bermeli karakteri we da şol atlarynam şaga berdi da şu wagt aýtdy beýtdi. Ýol halk aýdym aýtyp göremok diýýär. Yoranca näme diýen agam bir pikirlerini deşdeýinna. Men üçine ikisem gowy şulan. özüne aýtjak. Menem şey diýenne. Pehliwan Hamratov. Ýazan şulan zaýlawyny halka oýup göreldi dost. Adamlara oýup göräýli ýöne bir gerek. Ha? Bir gerek adamlara oýup göräýli ýani. Mäzer innik çykyş etjeklerim şular ýaly çykyş edýär. Hemmeden sese goýsaňyz onda siz emin agda hukmyna biz bir geregem dälmi bolýar? Siz hemişe de bize gerek. Edil şupurdatda sizin hava bolya şo gerekde. Şunu var sen özüňe goýarlar o ýaşy şulary. No. Bolmady halipa men üstüme atay diýdiň ha. Şulaň hiç naýyryp goýar ýalylar. Sen gowy aýtdy da. Hani sen näme diýýäň ha? Şulan agram deňde ýazjan, haýsyn aýyr paýsyn oýjak bilen. Tuk. Hani? Arаңlar çak ýalylar ha. Edil şunda men saýlap bilemem. Şu wagt indi bir sora berjek size. Şulaň ikisiniň çykyşynda saýlaw kyn bolşy, Hacı bilen Muratdy döretdim şo kynçylygy. Yok. Döretmedik bolsa onda şu wagt şulary mümkinçilik kän. Mümkinçilik gaty kän. Ýöne siz pikiriňiz aýdyň. Şu wagt ýa olara täzeden bir aýdym aýtdyrdy, ikisine de şol aýdym bolýam diýdik, bolýa diýdiler de orada mı? Olar bolly. Bolýa diýdiler. Bular Indi bularam ikisiniň aýdymy deňgelmeýän bolsa her söýüp gowarýan aýdym bolmady. biz sizin şu söze garaşdyk. Olardanam soradyk, bolýam ikiniňe de şol aýdym diýip, bolýa diýdiler de orada mı? Men sizi öň çağalygymdan hem sunugy diýişkär diýip, halipa diýip tanaýan, ýön mesele iş başladym ha. Siz näme derejede düzüm sizin näme derejede de bir hakikatyň hemem gowsuny ýetjek bolýanyny düşünýär. Şoň üçin sizin diýeniz bolsun. Bul adamyň mara edil ykbal şödel ýadyysam gaty gurgurladym, ykbal şödel nok berdi. Ýöne ýatdy hale. Hawa adam ykbal şödel nok ýöne berdi, bir sungatda Bir basganjak da bu. bir basganjak da şol hawa. Her kim öz bilýän aýdymyny aýdaýsyn halipalar. Indi Dewran Sapar sizin diýeniz etmer bolýar, şeýlemi? Hawa men diýenim etmer. Indi emin agalar, siz garşym şoňa. Yok. Siz garşym Pehliwan halipa. Ýene bir aýdym aýtyp görme.
aydımlarına karşılığım yoktu var. Hersi misal üçün öz aydımını aytsa yine yarşın şerti bölünýär. Netice şovurdat. Vallahi şowurda täze men bilýän. Bu da öz aydymyny kuleder, bu da öz aydymyny kuleder. Şeýlerde de ýene siz şu ýagdaýa gelersiniz. Ýöne arman galmasyn diýseňiz. Şu arman galmasyn. Mikrofon tutup ber, nire tutmalyny aýt dost. Kaptasyna bar oljum. Kaptasyna bar, ýöne istat öwretme. Ustada ol, ustada. O şeyle koy bana. Ne? Tut oğlum. Degirme. Dine tutup dur oğlum. Bir saat öğretme yani. Öğret aytsın. Bilim bulsam menden yüzüm soğucağım. Bilim bulsam menden yüzüm soğucağım. Men seni sevmedim başta. Duyan bulsan sarılacağım, solacağım. Men seni sevmedim başta. Men seni sevmedim başta. Gözlerime milsiz bakıp gözlerim kendinledim söyleyen sözlerim. Alacağım bilen bulsam gözlerim. Men seni sevmedim başta. Sevmedim, vakt sevmedim başta. Hani senin ödülünmem, yalvarmam. Hani senin kucak gül vermem. Ayttın son sözüm yüz görmem. Men seni sevmedim, vakt sevmedim başta. Men seni sevmedim başta. Çıkıp düğün kadadan gitsedim bu adadan. Vah ödedim dünyadasam seni göresim gelya, seni göresim gelya. Seni göresim gelya. Berekella. Seni göresim gelya. Hani cefa var mı munçada?
Gonca seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Haydi. Vaq özümden ýadasın, seni göresim gelýär, seni göresim gelýär. Vaq Özümden ýadasın, seni göresim gelýär. Vaq seni göresim gelýär. Berekella, berekella. Alkış. Endi Döwran Galipa, siz kaydın saylaýaňyz, bilim saylaýaňyz ýa-da Ey bu leýem tugolama. Bu leýem. Oradır diýip saylaýaňyz. Bili bilen duýada aýdyp gallar bu leýem. Duýada aýdyp galdy ýa-ni ýa. Ne gally, ne şu çykdy da saňa. Eden neme ola? Yo Halipa bolýan. Diýiber Jimjan. Mihman bolun törüňe özüň ýaraşýan ejim. Aýtman giden ýoluňa günne garaşýan ejim. Ata bolsa da balım küýseye seni çalam. Yürek talım talım gaydıp gelsene ejim. Ecem can göresim gelýär ejim. Aýtman giden ýoluňa günne garaşýan ejim. Yine bir tapar aýdýan oglanlar. Haýdamaz biriňi saýlanada şu ýanky bilýärde de garaşyň o. Döwran Galipa, siziň netijeňiz. Men ýöňkü netijede aýjygym. Men ağam diýjekkä, garada diýjekkä. Hudaý wa saýlap bilenmok. Şu şertini gelip birini saýlamaly. Allah wa ýokurymdy. Ay men şu zatlar ben täl gelende diýdim, men ýatyp bilmedim. 4 saatlap ýatyp bilmedim. Bir saat telefon oynamany iş etmeni. Ýöne ýatyp bilmedim giýje. Şu Emin agdan ýerine gorsam näme derdim diýip. Şu at içimden benim diýen şu da näme üçin başladym diýdir maňa da. Ýa diýdim ha. Näme üçin men başladym diýdir ýa. Benim edir şolar ýalyp pikirde hakyky. Bulam owaýty, täzir bir ýerine aýyp ýerine goýar ýalylar. Ýa sen başga jüri getirmeli bolýan ýa-da hödüň şödmeli bolýan. Ýaxşy. İkisine meçirtet bolanokmy? Wah. Siz inni kiçik şeçekler bir gözüne tutun ha. İkili şertini näçe kullanıp bolýar? Bir gedek kullanıp bolýar. Bir gedek kullanıp bolýar. Ýöne ony utorundan kullanıp bolýar. Şu wagt baka berýäňiz. Ondan soňunda siz aýdýaňyz. Men finallak şansym şolara berýäjek, men ulanjagym däl şonuň soňunda. Finallak şans näme şans bar? Şo ýanky bir gedek geçirip bolýar diýäň, şol her ýerde bir gedekdir. Ondan soň siz ulanıp bilmeýäňiz. Men maňa geregem dep. Yok, 3 jol birini berip bilýäňiz. 3 jol bir topara berip bilýäňiz. Bir topara berip bilýär. Daway berelim şolara. Bilem şu pikirde. Onu siz indiklerden ulanıp bilmeýäňiz. Ve ulanmarsam la, bir da ederse. Ine dostlar. Ine şeýdimem Emin agdalamyň ilkinji şansyny ulanyp Musa Halbay feýloradyrdy. Ve
Tuvaleme. Olurlar. Siz ýeňiş bilen aranda öýüňizi boş barmaň. Bir galamdan oğlum bir nesip etsin. Galamyň adyndan, galamyňyz ýetip bolsun, zekiniňiz joşup dursun, ilhamyňyz aşyp dursun. Tuvaleme. Inni Şu wagt soňky ýükümizden üçlerimize gowşurly. Ine ýene bir möhüm ýyl tamamlanýar. Aslında logistika buda üçin her ýylym hereketli we jogapkärçilikli bolup durýar. Bu ýylda Shift Logistika öz işini aydın we ýokary hili hyzmaty berip başarýanyny suud etdi. Fursatdan peýdalan bu agdy bir topary, hunar ustatlygy, jogapkärçiligi we aydın taýyklyk üçin köp minnetdarlyk bildirýär. Bizim hyzmatdaşlarymyza we müşterilerimize bize bolan ynam üçin, sabırlyk üçin we hyzmatdaşlyk üçin köp minnetdarlyk bildirýär. Täze ýylyň gutly bolsun. Täze ýylda her bir ojakda agda berlik we täze özüşleri arzu edýäs. Täze ýylda biziň bilen galyň. hormatly tamaşaçylar, bätleşigimiz gitdikçe gyzışýar, gitdikçe dartgynlaşýar. Biz bolsa inneki gatnaşyjylarymyzy sahna çağırmana wagt bolup diýip hasap edýär. Garşy alýas inneki jigijiklerimiz Döwletgelli Orazyrdyýew başçyna. Salam, men Döwletgelli Orazyrdyýew. Nurýagda da özüme de üstünlük arzu edýän. Ýaşasyn her gün toýdan başlayan Türkmenistan. Ýaşasyn gahrman arkadagymyz. Ýaşasyn arkadaly gahrman serdarymyz. Şeýlede Döwletgelli janyň bätleşik günü bugün biziň sahnamyzda Nurýagdy Arapow garşy alýar. Assalamu alaykum dostlar. Men Arapow Nurýagdy. Biziň bagtly çağılygymyz üçin gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunmaý diýär. Assalamu alaykum Halipara. Assalamu alaykum hormatly Emin. Wa alaykum salam alaykum. Hoş gördük. Edil ýankyýagdy siz bir biriňiz has tapawutlansaň. Nurýag janym, Döwlet janym şu aýdym iki araly geldi. Ştaýda Nurýag janym kakasy Paragat Arapda sag bolsun aýdýan sebäbi müňdemir bätleşini kän pikirini paýlaşyp oğulları kän wagt aýryp diňe öz oğluny ýa-da bätleşine del hemme bätleşleri kömegini ýetirdi. Näle ýagdaýlar? Özüňiz gowy. Özüňiz gowy. Allah şükür gowy. Näme aýdym saýladylar? Bular saýlan aýdymlary köne güzer saýlady iki bolup. Vay go. Lukman Gys. Ha? Lukman Gys. Bilýän hoji imzan ýene bir gyraklama Yürü, derejek. yürü, yana, Ona yürü, maýdarsyňyz ne diýip bolsa. Ýaşananma jigim. Aýtdym eýem. Inni Nurýagdyň bir diýen sözi bar. Ýadyma düşýär, o wagt has çağady. Näme diýipdiň şonda men müňden birine näme derdim diýipdiň? Birinji ýa-da ikinji ýynalar diýipdim. Inni Nesip bolsa. şoňa tarap azajyk galdy. Ne bize şu mümkünçilikleri döretip beren gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman Hacı serdarymyza köp sag bolsunmaý diýär. Goý olaryň jany sag, başlary dik bolsun. Sag ol, aýdana berdin jimja, jany sag bolsun.
Nüçün gelmen kesilli, kesilli, kesilli. Ere vere vak yağı, ay Lokman gıy, Lokman gıy. Soradım sava yellin, soradım aydın günün. Aylanıp yeryüzünün, yüzünden tapırın men hükmanı. Aylanıp yeryüzünün, yüzünden tapırın men hükmanı. Ay Lokman, Lokman. Tapman teselli, alım barga beselli. Vakın için gelmen kesille, yere vere vakyanı. Niçin gelmen kesilli, kesilli, vak kesilli. Sen yoluna bak yanmet. Ay Lokman, Lokman. Yazda yağın kar yağlı, kar yağlı, kar yağlı. Ere vere bak yanmet. Ay Lokman, Lokman. Ere vere bak yanmet. Göz moncuk gal iki tane. Zehirlice nurdan olup duran nur yağdı bilen aklın öýjügi Döwletjan siz üçün halipalan koyup giden ajaýyp aýdymy Lukman ýa-da aýdymy janyňda derman bolanlar diýip umyd edýän. Sözi Maral Durduýewa geçirýän. Helki biledin gerekleri çıktı mı? Nämen yeri? Helki biletler koyardın da Musa bilen. Serit yaşyrdy, nur ýagdaýyň tehnikasy güçli. Şeylerek bilbil. Alay mikrofon haýyş. Döwletjanyňam sesi güçli. Sen inni İkisinin arasında da ona ikisine bir koşaydım. Deňdirnem bolýar. size kalsa var ama ananay beýatlyşy var, sen çağalaryňyzdan dowam etmeli biz bolýasa. Habib, sen oğlum alparçylygy öwrenip kutormaýa beýatlyşyk. Maral Durduýewa, sizin pikiriniz? Mene ikisinem gowurdum bolýan, hasam nur ýagdaýyň ýerine ýetmişim. Nur ýagdy. Siz nur ýagdaýyň saýlaňyz. Bir ses alýňyz. Sağ ol halifa. Habarlaşat halifa diýärmi? Näme diýdiň ýa? Sağ ol halifa. Ha, böyle. Devran Zapar. Tuğulem ikisem gowaýtdy hakykatdanam. Ýöne nur ýagdy şu gedek var ýa, bir bilemek duýgusy ýönüp durma näme tehnikasy bardyň bir. Telefon alyp berdiler da maňa. Şeýlemi? Men Döwletjany özüm simpatiýam bar da действительно neme gowmaýdy. Siz kim saýlaýardy netijede? Men nur ýagdaýyň saýlaýan şolaýdym da.
Pehliwan Halipa. Aynı Halipalan sözünün üstüne sözüm yok. Yani devlet canım tuğulama uluy sahnalarda baydak kaldırıp yoran oğluna. Bu oğlunun tuğulama bir doğum bağın emessenim yani hakikaten hem şulayında nuriyat has tesir bervildi de. Sizin gelen neticeniz? Nuriyatı. Ini şutayda inimiz özünden bir aydın döröptür. Koy şulaydım müngden birine halkımıza soğuk bolsun diýär. Jimcan ruhtan düşme. Hawa döwletçi. Sen bäsleşte şu wagt yıkılanın şu aydım aytmaňa hiç ýyly bäsleşik dörede nokta mı? Ay şutak gelmeňe diýeňiçilik. Oyanın bu gece kara dervali Ecem canem için düşme girdin Sarılırım gali yine sarılırım Ecem canem için düşme girdin Sarılırım gali yine sarılırım Canecem nem için düşmek girdi Sen giden son bunu tutturun gülmeni Sensiz kudurmuştan gülleyen mani Elindirip sensiz kalan dünyamı Zanecem nem için düşmek girdin Elindirip sensiz kalan dünyamı Zanecem nem için düşmek girdin Yandın mı bırak başım sılanın Ya duydun mu dirdim bilin güllerim Yandın mı bırak başım sılanın Ya duydun mu dirdim bilin güllerim Vah giden yolun ağlay ağlay güllerim Canecem nem için düşme girdin Giden yolun ağlay ağlay güllenim Canecem nem için düşme girdin Var mı bir dünyada nerede yerin Mündürlü soğalar dalayar serin Ayday sana canım mecim ciğerim Bu gece nem için düşme girdin Ayday sana canım mecim ciğerim Bu gece nem için düşme girdin Bu gece nem için düşme girdin Can kevem nem için düşme girdin Jimcan, kovaydım ha. Kovaydım. Sağ ol devletçi. Bundan soň mara elin boş koymaly. Ber oğlum kalamdan soğudyny. Yine de şunu yalaydylar döretsin, kalamy yitip bolsun. Onana mehman tomoşaçylar, döwletçana diňe üstünlik ardy edýär dostlar. Sizi şu atırlar bilen idim.
Şowa da çünkü düzümüne Fransa'nın parfümeriyaları goşulan. Adamlar Duru Ayık Söz Karhanası'nın bu önümünün adı Luna. Gapkaşlar için hemen evin eşik yuğucu serişte. Dine var bu serişteleri hocalık için nerle hatta kimiki araştırış hizmetleri kim çizgiler ulhuvasının ulanıyorlar. Çünkü bakat hem amatlı, hili, guvi. Evin eşiklerim şun bilen hayvatlı öyle. Bu olsa gapkaşlarınız yuğsanız edil huştali eder. Yeni redaktan tanıştıran Luna. Alsanız diğersiniz oňardymay. Muna. Münden birin dowam edýär, hormatly tamaşaçylar. Endiki sahnadaky aýdymlary ýerine ýetirjek jigilemiz hem iň talantly jigilemizden biri. Sahnada garşy alýar Altynay Durdugylyjyba. Salam, men Altynay Durdugylyjyba. Bäsleşim Mehriban Taýliýewa hem üstünlük arzu edýän. Gahrman arkadağımda, arkadağlı gahrman serdarımıza köp sağ olsun aýdýar. Şeýle de Altynaýyň bäsleşik günü Mehriban Taýliýewa. Salam, men Mehriban Taýliýewa. Bäsleşim Altynay Durdugylyjyba üstünlük arzu etýän. Bizi asuda, parahat durmuşda ýaşatýan gahrman arkadağımda, arkadağlı gahrman serdarımıza köp sağ olsun aýdýar. Salam hormatly halipalar we emin agdalar. Aleyküm. Gelin. Salam, Mehriban emin agdalar. Men Altynay Durdugylyjyba. Men Mehriban Taýliýewa. Indi şu aýdym saýlaşmalarda aýsaç aýdyn. Indi şu aýdym saýladyk ha. Şonda şu aýdymy bilen dokdyňyz siz sözlerini. Sözlerini bilemok, ýöne aýdym eşitip gördüm. Eşitip gördü. Mehriban şu aýdymy öňem aýdyp gördüň şeýlemi? Indi Yanky Musa bilen Söýüniň ýagdaýyna geldik şunda. Altynayjan sen şu aýdym aýt, Jigimjan sözlerini öwren, bir gün wagt berdi, sözlerini öwrenip geldi. Şoňa görä de aýdýa. Şoň üçin siz aýdymdan soňra agly tarapdan bir seredip, ýene üstüne bir proje berip, dogry dinläp netije çykarmagy haýyş edýär emin adalar. Altynay göwnüňe jaýym şol aýdym. Hawa. Bale. Öň aýtmady aýdymyň bolsa, ýaňy öwrenýän bolsaň, Yok, o öğrendim. soraýanyň sebäbi var, şoň bilesim geldi, şoň üçin. Jaýdam göwnüňe. Awa. Yuvaş bildin kimin kimligini, Üňwer edýän san ejemekini, Yüregine salyp bar aladan gülüp bildin
görmezden geçen ekeni. Mehriban insanlar azer dünyada, emma ediydi ecem ekeni. Aytman sağlığının nähilidigini, derdini su edip içen ekeni. Her günün sağadın bütün ömrünü, biz üçün bahşedin ecem ekeni. Ece bas meni bağrıma, başı yen ömrümdeydim. Meni halat edersin sen, qalaysam dertlerden boğulup. Saçıma ağarın septi, yolda gelen bu kuşlarım. Bağlarıma konup gelen, sayramadı bu kuşlarım. Yine geldim huzuruma, ecemin dertlerden kaçıp. Sen qarradın, men ulurum, yıllar gitti ara açıp. Ece bas meni bağrıma, ağır gelye dünya yükü. Men munna yakınım sayan, sen bilen bir var hakkı. Yüreğim susap kucağıma, dünya dursa sen nur diye söz verip bak duracağıma. Ece bassana bağrıma. Beni sözü Maral Durdueva. Mümkün olsa Devran Halipa verayla. Ha. Şeytsene var. Tuğrem ikisem qovaýtdy. Akıl gıydlamaz bizden. Akıl gıydlar oy. İkisem qovaýtdy. Ýöne Mehribanın sağdanladyň bildir ya da bir ýerine de sondan çykan ustroýyn aýtdy bu. İkisem qovaýtdy. Ýöne men üçin Mehriban qowaýtdym qaýdy. Şulaydım boyunca keskitlersiniz mi? On edir şulaydım boyunca diýenmi? Şulaydım boyunca keskitlersiniz. Yani umumi da dediğim mi yadır? Sağı dursun aydımda, hasan sesi birazcık sağı dursun men diye. Öňüm sağı dursun aydımda naýdy adam bu. Hava, hava. Adam da utaram çalýanyň näme de bolsa muzikal bir zawanyady bar da. Şoň üçin stroýyn aýtdy diýenler hiç iltondan Sen gün baka berjek mi? Şu Tastapautan ya da yeni dinlek görecek mi? Dinlek görsegem bolýar. Arman galmasyn. Ben öz getiren bana Türk aydımın maşan aytıp görketsem alayım. Olur diýdim, olur. Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah. Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri yokluğun gibi. Yürüdüm biraz, seni düşledim, umudumu senle süsledim. Hep sokaklar ne boş duraklar, seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elvedam böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen mi kaldırım taşı, bazen mi sokak çalgıcısı, yani sen İstanbul'sun. Yürüdüm biraz, seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar, ne boş duraklar, seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elvedam böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen mi kaldırım taşı, bazen mi sokak çalgıcısı, yani sen
İstanbul'sun. Senin küçük bir elden böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı. Yani sen İstanbul'sun. Yarın gezdin yola bakarım, uzun uzun gözlerim doldu yine aklıma geldi yüzün. Hani yarın senden yaşlar gün gelir korutursun, yaz bunu bir kenara gidersen unutursun. Al gözümden yaşları gün gelir kurutursun, yaz bunu bir kenara gidersen unutursun. Yaz bunu bir kenara gidersen unutursun. Berekeler. Berekeler. Men saha dursun hoca qwanın qiyna ken dünyam aydımın dinlen bereyin. Verdim. Men sana gün-günden hürgüp baryan, görmesem bu yürek olmacak yani. Sen sadık kuluma örülüp baryan, aşkımı sen bilen sonracak yani. Sensiz bana gıdığı yok bu dünya. Gıdığı yok sensiz geçen günlerim. Duygularım seninki, sen benim dünyam. Daşlaşıp yaşamak kıyrekin dünyam. Duygularım seninki, sen benim dünyam. Daşlaşıp yaşamak kıyrekin dünyam. Dinledik. Kıyın eken dünya deyip aydım aytdı. Kıyılaştırmanı bakalamız vermek için ilkin sözü. Bilbil sesli Maral Durduyeva. Sizin fikriniz. Tuğlama qıylara iksem qovcay diye. Size yem berdi yenici. Şu taxnada çelçiklen. Şoň üçin Ay kıyın ay devran Halipa derler vurdu. Ay Halipa birinci kez gördüm derlerini. Üşüyadın da Halipa biliyor musun? Altınay tuğlama öz yerine, qow yerine yetirdi. O mehriban, senem qowjaytdyň. Ýöne ses güýçlülükde inniki tapgyrdy.
Mehriban görýän. Finalda men şijaatçydy görýän. Menem opera ýerine ýetirip bilýän. Operalykda däl jegin jan. Mena Mehribana durjak. Bu sanında Pehlivan Halipa. Seper sözlerine atanak. Ya men tersine Altınay'da görýän tüýjülük. Näme üçin bir küçünolda däme öwrenen aýankyp. Ay bile ýerine ýetiren aýdym galy. Hawa. Öňaýdan gowa sen şol aýdym. Bilemok maňa Altınay, mene Altınay diýerdim. Belli özü. Menem Altınay diýjek bolýan öýdýän. Mehriban gramatna aýdýan. Şu sözüm belli bir ýere. Tadanna diýdiňizmi? Getir, galamy getirin. Dogry aýdýan, hakykatdan hem tadannadyň bildirýär. Yine de yarış bäsleşik birin saýlamlar bole mene dogrym jüri däl, saýlaw däl, men diňe pikirimi aýdýan. Menem Altınay diýen. Altınay diýen. Ýöne şahsy pikirim. Türkmenistanyň at gazanatçysy Dewran Saparov. Altınaýam hakykatdan mulaýym ogudan sesi baýan türk aýdymy gowy aýtdy. Ýöne men ýankyýaly öz pikirimde galýanna, munhas rasyonal diýjek bolýanna. Anyk gelen netijaňyz. Men üçin Mehribanym. Şeýlerde gelinen netijeler boýunça belbili öwezwan sesi kabul edilýän bolsa onda iki hatap bilen ýene bir ýerde aýdym ýene etip ýene bäsleşik dowam edip bilerdi. Ýöne Maral Durduýew bilen Dewran Saparov ikisini bilelikde Mehriban diýip saýlamagy ona bäsleşiň final tapgyna geçmäge hukuk döredýär. İkinci dakikada gatı kovdatlar aytdı. Şuta geldiňi demeyem ýeňji diýdi Maral Durduýew da ýaňy. İkiňi dem ökdügiler. Hawa. Şoň üçin ikine de üstünlük arzu edýäs. Galamyň adyndan hem sowgatlaňyz nesip etsin. Hawa, siziň işiňizde de, okuňyzda da, durmuşda da hemişe üstünlük ýar bolsun. Sağ olun size de. Adam zat ilki bilen bejermeli gülkü bilen Halipa Pihtagan yetip gelen 2026-njy täze ýylyňyzy öz adamdan şeýlekem şuň gün saçyrada iki zany şagirt ägirt amanyň agadan toparyny adına mutlaýas. Adam näçe köp birde sonsuda hiç açan garramad. Tili garratmadığı için beddiğine dörüdür. Doğru aýdýan Alaslan. Ýaxşy reklamasyny ýetirse, Alaslan senaryosy ýetirse, bilen keşin ýerine ýetirsek, gül ýaly gülküler bolar. Täze ýyl gutly bolsun. 2026-njy ýyl super kola ýaly super ýyllardan biri bolsun. Assalamu alaykum, men Jelil Ozurdiýew. Men bäsleşmem meşhur Nurulýewlardan Arslan Nurulýew. Arslan janyda ösünli ardy etken. Hak hosarlamaz gahrman arkadamyzyň, arkadagy gahrman serdarmyzyň janyna sag bolsun. Salam, men Arslan Nurulýew. Bäsleşigiň ýarym finaly ses çalşyk döwrüme gabat geldi. Bilýän tonum düşdi. Ýöne ruhdan düşemok. Bize şeýle mümkinçilikler öğretip berýän. Gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarmyza köp sag bolsun aýtýan. Armağda iniler. Salamu alaykum. Salamu alaykum Emine adalar. Salamu alaykum Halipa. O meğdela. Salamu alaykum Emine adalar. Salamu alaykum. Armağda. Bari bolýan arma. Siz bilgen ýaňyzmy şu sanyny iki bolup bir aýdym aýdyp geçilýänni? Ya öňkü gidişi gowdymy? Şutan o. Şutan o ha. Awa. Näme aýdym saýladyňyz Arslanjan ýene? Sapar arlaya. Gayratym ýerse meýdana. Awa. İkiňem göwnüňe jaýym şol aýdym. Awa Halipa. Awa. Tananystyňyzam
arlaye Ey dağvasını şemalıdır Ey garibin kelledin keter Bölümlü bir amanete cana yeter Geldi bağlaya bağlaya Bölümlü bir amanete cana yeter Geldi bağlaya bağlaya Arlaya arlaya Ey çapar arlaya arlaya Eyvah, çaptınız oğlanlar. İnnem emin ağlarımız arlap çık. Bakalarım berse halk aydım diyenine emin ağlarım içinde Hükmani Pehlivan Halipa az içkinirek baka veriyor estrada diyenine Tevran Halipa aydımın içinde yaşamak diyenine de maral durduyu. Fikrini vermek için Devran Saparov Halipa söz geçirir. Halipa sizin fikriniz. Şulan ikisem öňkü şaýdy bilmetdi. Öňkü şetdiler Asmat Fadiyezen aýtyryp dogry etdi. Birazcık bulan fetlerin üýtgän wagty da. Men üçin Diljelil birazcık tapawutlandy. Gelejegi öňüne oglanlar da ne diýip bolsa bu. Men üçin Jelil birazcık tapawutlandy. Ýöne Jelil'in gaty gowy aýtmady ýöne. Jelil'im gowy aýtmady. Gaty gowy aýtmady o. İki tane gowy aýdalary inni kitaplara geçirem ola. İki tane finalla entek ondan bärakten gaýda diýerleňizem ikisini birdenem bäsişikden geçmedi edibem ola. Sen gowy da baňra başat bir ýerine ýetirmediler da. Dinle koraýl Pehliwany marady. Siz pikirini jemleňiz okşa. Doğru, men jemleňim. Pikirini jemleňi, onda pikirini jemlemek üçin maraldyr diýip siz kaşeda size aýdym içinde näle size täsir galardymy finalla görýäňizmi? Şu çağlarda bara ýaxşy men Arslandan gat köp zada garaşdym, ýani Arslanyň ya tesirine bir ýarawsuzlyk ba. Evet, aýdy o tira sen naralyk men. Biram burunna talbaýdan öň beýle çykyş etmediň. Çapak çalalım. Celil tapawutlandy. Tesirine de ýöne Celil bir daş etmediň. Yerine yetirdiň, tapawutlandyň Arslanyň ýöne daş etmediň. Geçenki saparda hyýal. Geçen gidek beýgerakdan ama aýtdy da. Ha. Soýlyp duranlar Fadiye ýöne bulan setin distriktinde da aýlam alam denler. Şoda. Benim türleşikde de diýana şunuňyz bilen aýtmaň, diňe sesini goran diýip ölerim bilýänler. Pehliwan Halipa siz näme diýiň? Sesini gorama bulan tek sesini çalşýan ýaşyna gelýär bular. Şoda. Perkadnoy wozrastda gelip Arslan geçen gerek näme aýtdy? Hawa. Men dogry aýtsam Pehliwan jan maran ağaň. Häzir şol ikisini näin bile sahna getirýän haýsyn aýryp aýsyn oýup borka diýip pikir etdim içimden. Nüştade seret bularam iki doğan na şeyler. Bular edijin doğan doğru değil mi? Hawa. Bulam ýanky Pehliwanyň näme doğan. Aslında jan özüňem duýan gerek köşem. Ha, göwnetme görün bolýarmy? Ýöne men Jelilem finalda görünmek. Finalda görmeýän bolsaňyz onda siz bätleşik jemlenýär. Jelil janam mara ýöň külüňde has jogapkärçilik aýtdyň. Bilemek näme üçin bu gerek şo badyňdan iň bolmany şo derejesinde täsir etmeliň. Bak, siz tapawutlanýar. Ya da aýdym düşmedi kiňde de bilemek. Indi anyk gelinen netijede siz finalda görýäňizmi? Ey bir ýaşajan näme diýä görüş, ýa ýykylan görüşden oýmaz diýämi? Hawa. Inlenme görünmek ikisinem finalda.
Edil şu ýagdaý boljak bolsa. Tebe bulan bäsleşlerini bilýänler men tek sahna gelmeli şagalar var. Siz görýärmi Döwran Galipa? Menim şu perwanyň pikirine şu. Onda sizin ikiňiziň hem siz çalyşyk wagtyny gabat gelýän üçin hem Geleceğiniz öňüňizde laýyn teknik bolsa gulsakmanlar dışky edersiniz. Awa. Bazı sesiniz aýan owa. Ödüňizde seredim. hawa şeýle alanda üçsezem Jelil Özürdiýew ally. Mehriban tomaşa teswirlerde bellemeňizi hemmäňizden haýyş edýäs. Jelil Özürdiýew finalda çykyş etmäge münasipmi? Eger münasip bolsa pikirler paýlaşyň. Şondan gelen netije boýunça da biz edip bolsa indiki finalda dogry karary bereriz. Celil Can Arslan'ın sesinin yatanyny üçin saýlanýy şu wagt. Karşydaş Ejid bolanyň üçin saýlanýy şu wagt. Geçen gele gördüň Arslan'a maýdyşyny. Hawa. Ýönen tebigi ýagdaýda çağda ses ne perhadnoy wozrostda gelip. Oňun ses çalşygy. Häzir şu ýagdaýda sen wapşa aýtma Arslan. 10 ýyl mundan soň toý sowasyň gelýän olsa şu wagtdan aýtma. Gararsyň soňundan wapşa munçada bolmaz. Hawa, Jelil de şonu aslagat. Hawa, Jelilim şu an aýtmasa o dormy? Ikiňiz şu wagt şu wozrostda gelip ýörsiňiz. Wow, ýok da şu wagt ikiňizde de. Aýtmaň diýip aýdymy taşlamaly ýöne gyýryp beýikden zatdan gyýrmaň. Bir ýyl 3 ýyl sesiňiz çalyşyp çyk bir neme baryň çaňyz aýamasaňyz özüňiz sesiňiz eýin tek permana diýerim men agyňa. Ýene 10 ýyl 10 ýyl mundan soň toý sowasyň gelýän bolsa şu wagt aýtmaýdym. Yarıştırwan. Ona ikiňize de üstünlük arzu edýäs. Arslanjan, siz bäsleşikden çykdyňyz. Jelil Özürdiýew sizinki häzirlikçe emin agdalaryň finalda biz göremiz okdydy. Ýöne mehriban tomaşaçylarymyzyň hem öz teswirde pikirlerini ýazsalar, ana umumy gelinen netije boýunça da biz karary aýdart bolamy. Geýnelmeler merçe bolun. Merçe kabul edin. Salam. Sizin gymmatly şaýsepleriniz, gymmatly resmi naman gorayan şeýflaryň dukany bolan Hazina Şeýfda. Hazina Şeýf dukany Koreýanyň Boyle kompaniýasynyň resmi diýilleri. Bu ýerde 1,5 kilogramda maşa 1,5 tonna agramlykdaky şeýfler otdan, suwdan goraly, hatda ýeňi ýakyn uýdaky aşak bolsa da birden soraly üren kepilli şeýfler var. Egerde kimme şeýflaryň açaryny bir şeýfde goýmaly bolsa, Boyle kompaniýasyna ynanarlar diýip eşitdim. Salamu aleyküm emin nazarlar. Salamu aleyküm. Yaşı. Wa aleyküm salam. Gowmy dost. Salamu aleyküm emin ağam. Gowmy dost. Wa aleyküm salam. Aman. Näme aýdym saýladyňyz? Halifem Muhammed Berezov'un hoş halin diyen aydımı getirdik. Başardığımdan yerine getirelim. Sen yarım hoş halinde. Aa. Caýmy göwnüňde ikiňiziň hem saýlan aýdymyňy tanalysdyňyz. Gow oturýar ikiňe, men aýdyp ýören aýdymyňyzmy? Asam aýdýan men şonu. Hoş halini. Aýtýan käba. Bolýa. Jaýdam göwnüňe. İlki başta edinseydim, seninledim hoş halini. Ayrılık geride yalnız,
Ayrı düştüm dildarımdan, ne günlere koydum dünya. Yar yardan ayırdılar, böyle yarın gülü falli. Ayrı düştüm dildarımdan, ne günlere koydum dünya. Sen şanına kadar düşsen, ardımda bile gitsem, meni bile oda desem, ne deyin min uşkalini. Yar yardan ayırdılar, beden yarın gülü falli. Ayrı düştüm dillarımdan, ne günlere koydum dünya. Yar yardan ayırdılar, beden yarın gülü. Ayrı düştüm dillarımdan, ne günlere koydum dünya. Düştüm dildarımdan, ne günlere koydum dünya. Ayrı düştüm dildarımdan, ne günlere koydum dünya. Ne günlere koydum dünya. Ne günlere koydum dünya. Nerede yar erkin yatanlar, nerede yar erkin yatanlar. O yarmana kıymadı gönlüm, o yarmana kıymadı gönlüm. Göllerime çöp atan, göllerime çöp atan. Larları dilim çıkmasın, larları dilim çıkmasın. Nerede yar, nerede yar, nerede dilbar? Nerede yar, nerede yar, nerede dilbar? Nerede yar, nerede yar, nerede yar? Benim dünyamı karartma, dur gitme. Dur gitme, beni otura salma, dur gitme. Gideysin hasretime dedi.
gıyda yardım erin Hidayetin ha gidayetin Gidayetin Hazretine dedi bilmin Gidayetin Yıkılırın minganın Gidayetin Senin aşkını sevmerin Gidayetin ha gidayetin Yıkardığım mıydın dileğim Sen benim yürü ağlap koyulmadan Sen mi Gideydin Hasretine dedelmin Gideydin Yıkılırın min kanın Gideydin Başka gıyda yardım erin Gideydin ha gideydin Gideydin Hasretine dedelmin Gideydin Yıkılırın min gaların Gideydin Başka gıyda yardım erin Gideydin Gideydin Hazretine dedelmin Gideydin Yıkılırın min gaların Gideydin Başka gıyda yardım erin Gideydin ha gideydin Başka gıyda yardım erin Başka gıyda yardım erin Gideydin Yıkılırın idim Yalvar yan Yar yan Yarama dadım ey Dadım ey Gideydin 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 Hasretine dedi bilmen Gideydin Yıkılırın men kanların Gideydin Başka gıyda yardım erin Gideydin ha gideydin Baha vermek için ilkinci sözü Devran Saparov'a geçiriyoruz. Bula ikisem öyle yolunun, bula konkret Nuri'ni atladıp dur, bu da Hacı'ni atladıp durdu. Hava. Men ikisine de yok diyesim gelen akşulum var. Hava, yöne kıynansak da bizde indi o mümkünçülük yok. İkisinden birini saylamalı. Sen ödün neyme diyen misal üçün. Mine içine de yok diyesim gelen akşulur. Menin finalli oraya akşul olanlar.
Üstem halkın Öyle gowarjy Halipa, oglanlar o da. bizde o mümkinçiligimiz yok. Biz onu berdik inni. Bäsleşik şert oyuncu biz berdik. Häli soradma men size diýdim ha. Şolarda gözüni tutup diýdim da. Halipa şimdi ýala häzir ýene döňümizde bardyr ustatlar diýemizde. Pehliwan Halipa bir zat etip alyp çykarsaydy. Şoň üçin maslahatlaşyp Alyp çykylan ýerlerden biri şu. Devran Halipa var ya, yok deyip yok diýesgen, bizem yok diýesimiz gelen ok. Taýan janam bilýäs, sam janam bilýäs. Ondan öne näme asıl ýarşda inim. Kiňa min ulokan olanlar aýgyr. Merçe bolunda men pikirim aýdaýynmy? Maňa sam ýakynna. Taýan göwün etmenim, senem gorýan. Hormatam edýän ýoluňa da özüňe de ýöne. Siz men islam diýen. Sağ ol. ine pikirini aýtdy. Ine Devran Gasaparov. Yok Devran Saparov. Sizin pikiriniz gydykly. Sizin pikiriniz gydykly. Maraly goýmaly bolýar ha. Bole menem tagan diýen. No. Adalet bolsun da dogry dälmi? Ýene maraly galy diýen bu. Siz Nur Muhammed Meretow şäherdi. Hawa. Taýan elin saýlaňyz. Sizem Pehliwan Halipa Haji Ahmed şäherdi. İslam şöhrat saýlaňyz. Bulan bir Nuryň kubirin kazyn kolundan däl. Gurrundan däl, maňa ýakyny ýüregime has täsir eden islam daşuly. Haji Ahmed bilen Nur Muhammed Meretow repertuary has size haýsy ýakyn. Maňa my? Hawa. Haji Nuryň şäher da. Hawa. Mektebe Nur bolmasa haji boljakmy? Indi Maral Durdywan pikiri şu wagt şu oglanyň haýdym bolsa biriniň ihlasına murat tapyp arzuwy finalda bolmak hasyl bolýar. Oňa geçmeden öňürti bilip özü sizin pikiriniz. Benim islam diýesim gelip dur öýdýän. Islam diýen menem. Häzir 2-1 bolluk däl. Bilip özü sesini berdigi, ol pikirini aýtdy. Awa. Indi Maral Durdywa. Sizin pikiriniz netijäni aglan edýär. Şoň üçin arky howlukman pikirlenip dogryja netije çykaryň ştaýda köpräk pikirleniň öýe baryp soň pikirleňde giýiş bolýar. Yok yaxşycan berde pikirdäle adam içinden näme geçirýär ediňlerni. Duýgular wajyp. Hawa, şo duýgular. Men esatanam öňüm diýen. Ýaşy men aýdym diňlämde ilki bilen iňiň tikeneklemeli. Duýmaly, şo aýdyp duran aýdymçy ynandyrmaly bizi. Men şu iki oglanyna ikisem ussat. Ikisem tööleme. Edil nur bolupdyr biziň halipamyz. Allah jan ömrüň bolsun diýen. Köp sağ ol. İslam has ýakyn. Men hajiň sunugyna gaty hormat goýan. Nur janam gaty hormat goýan ýöne. Jimjan senem birinji ýerde, olam birinji ýerde ýöne maňa şuň täsir eden birazajyk duýgulandyran meni islam. Anyk gelen netije. Devran Saparov taýan el diýdi, Pehliwan Hamradow Islam Şöhratow diýdi, Maral Durdywa da Islam Şöhratow diýär. Bunun için bärde ýeňeleni bilen ýene bilen näme sunugyň oturdygy däl, bu töwleme o. O da tarafkaly gowy ýetýärler töwleme. Bak bir de galsa ýadyr ikisinem geçirjek. Ha, o maňa gardy ikiňizem geçirjek şey. Gelen numaraly ikisinem geçiräýlidiň da. Onu ýakşa görüň etmesene Devran.
Tağın eli üçün çapak çalalım. Ağılın kat. Bizim Müngdemir bäzeşim bezen üçün köp sağ olsun aýdýas. Nezip bolsa ýakyny ustad diýip hakyky ustadlyga girişen olanlar bilen bir bäzeşik ba Allah ýolarsa ilkinji çakylymyz size uğradars bolamy. Nesip bolsa. Nezip bolsa. Kän işeşer. Sağ olun. Ediz vatandaşlar, Türkmen telekeçlerimizin önümleri dünya bazarlarına uly orun alýarlar. Elbette bu zatlaryň sakatyna Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadagyl Gahrman serdarymyzyň döredip berýän uly mümkinçilikler bar. Şol mümkinçiliklerden peýdalanyp, geljege miras hususy kärhanasym geljege uly anam bilen barýarlar. 2025-nji ýyly bu kärhanada bir näçe täze önümler öndürildi. Ýagny antifrizler 5-40'lık dol sintetik ýagy salidol. Nesip bolsa 2026-njy ýylda täzeliklerimiz köp bolar. Pursatdan peýdalanyp ähliňizi ýetip gelen täze ýylyňyz bilen tüýsürekden gutlaýas. Täze ýylyňyz arsgally döwletli düşümli ýyl bolsun. Ýaşan ähli teletomaşçylary bir silap gelenlere, müňden birine gatnaşandan hemmetine ýene bir gedek üstünlük arzuw edýän. Bizden başardamazdan şuňa şu gepleşen galakly geçmek üçin elimizden gelen etdik-de hemmeňiz ýanky geçenler geçmedikler soň otda hemmeňiz üstünlük arzuw edýän. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz dur bolsun. Elmudama Türkmen halkyna şadlyk toy bayram ýanlanyp dursun, janyňyz sag bolsun. Sağ olun, sağ olun. Maraldur diýip. Şu müňden beri gepleşgene gatnaşan çağaçyklaryň hemmetine üstünlük arzuw edýän janlar sag bolsun, başlary dik bolsun. Elmudam sunuga dälemine öz iz goýup biljek ýol saýlasynlar da. Şol ýoly bilen özlerini tanadyp biziň asuda ýurdumyzda iň ökde başlaryň biri bolup ýetişdiler. Sağ olun, sağ olun. Ýazan şu mundan öňkü bölümler 10 bölümde. Şu 10 bölüm bir ýana şuňky bir ýana da. Şoň lezzet hem şeýle edil şoňa ýükem şeýle boldy da şuňky dartymly ýagdaýlarda diýenler. Indi final näil worka diýenler. Allah jany güýç kuwat berýär ýöne. Hemme de awray bersin. Aýdym tedy ýanlanyp dursun o. Şuňky ekologiden sazyklara birinji. Ýyllanyň melýada şu taýdan gaýtdyk diýip gynalmasynlar. Durmuşyň ilkinji sunuwadyň ilkinji basganjaklary bolsun şu sahna şolary Allah jan. Ingo dileglerim, ingo arzuwlarym ýeňjilere de näme finalla ulustynlyk dileýän hemmesine gatnaşýan şahazlyklaryň hemmesine bir paraat ýurdumyzda hormatly arkadaşlarymyz, Gahrman arkadaşymyň saýasynda, arkadaşlar Gahrman serdarymyň saýasynda uly işler bolup dur Allah jan. Ýa-da galypa sizi bagşok bunda aýdymlaryň dinlejek diýip çağırylýar. Gel päwlanca bir oturuly gurrumlaryň dinlejek diýip çağırýarlar bolýarmy? Size idil aýdymlaryň jana ýokuşýar, gow gurrumlaryň gaty bir täsirli adam. Dogrymy? Size mi şeýle eken ýöne? Şu aydın lewatynal pelwan bir hili men içimdäki zatlar aýtdy. Ýanky çyndanam ýagşy neme ýeňil işler, bu zatlar gowy işler edýän. Janyň sag bolsun. Kärdeşlem siziň hem janyňyz sag bolsun. Hakykatdan ekran bilen bärdeň däl ekeni. Şu taýyk geleninden soň bilýän şu işiň ýeňillärligini, agyr işdigini, her kimiň başarmajak zadydygyna geleninden soň gözüň ýetýärde. Pursatdan peýdalanmam çağajyklara üstünlük arzuw edýän enatalara da bir hili çağalary, şular ýaly çykyşlar, şular ýaly talantly, şu taýyk talantlaryny görkezişleri ýaly şu taýyk haýyrly boluşlary ýaly ejelerine, kakalaryna, maşgalalaryna da haýyrly perzentler bolup ýetişdiler. Parahat watanymyz we arkadagy serdarymyzyň
Gahraman arkadağımızın amcan sağ olsun. Şolong sayesinde şeyle gowy işler edibilýär, şeyle lezzetli fırsatlar geçiribilýär aslında bir aydym üçin, bir sunuda adam üçin. Bu zatlar hem iş hem lezzet, doğru değil mi? Kardeşlerimle şermen bilen. Şoň üçin bir hilmen begenýän, özüm bagtla taw edýän, şeýle ýurtda ýaşaýanmyda, şeýle baştanymyzyň badygyna canlar sağ bolsun. Sağ olun. Bäsleşimde oturun 3 tane yürekde ullakan hem bağış yokmuna hem emin ağda yokmuna da ullakan iyi koyan adamlar deyip aydıbilecek da katı şu 3 adam şeyle bir mengdeşik var ki hertinin öz yeri var. Biri şeyle bir dobra adam, bir şeyle bir mülakatlı adam. Ulan başta da ağla vengrep iş oluyordu ko. Ha. Onun şu bir şeyle şu bäsleşip diyecek olan adam size de kan Tanrı arkasına ediyen öz adından Yaxşı Production adından Tomaş Asır'ın adından Ruzat Perseler Emin Adalam'ın adından size can edip bäsleşimizde Mihk Mahmut Permen haýyş edinmi Anrikse 12 saat kalıptı. Siz yönü şonu sözümü cemlemekam Yaxşan meselesi olmaz ulhuvet bilen diýdiňiz. Hawa yankı diýişim ýaly bir hili lezzet bu zat. Täze talantlar bilen görüşmek bolluğundan bize olara bir zatları öwredip bilmek ýa-da şolaň talantlydygyna begenip şu taýda oturmak men üçin gowda. Şoň üçin men saňa derhäw bolýa barýan niýendir. Hawa. Sağ olun. Iň gowy mehmançylyk golloýdy men üçin hem Sağ olun. Sağ olun. Hemmeňize emin adalar. Tanrı alkadın. Tomaşaçylar. Hawa ýaýlym arkaly tomaşa edýän tomaşaçylar. Hemmeňiz köp millet ark biliriz. Hawa müňden beri bäsleşigi özümde de ullakan bir şuka döretdi, şunu jemläp bilmejek ýaly, şu yarım finalda yetip bilmejek ýaly duýgulan bolly. Kän ýerde ejiläp kellem tutup oturan ýerim bolly. Size gelýän ýagşy teswire begendim, size gelýän gynandyrjy teswirleri de men şuna sebäp boldum diýip oňa da gynandım. Siziň öňüňizde bir işini dogry edip bilmeýän adam ýokmuny utandym. Ýöne size kän minnetdardyryn. İnniksalar mundan hem has kızıklı olur. Ne deyip bolsa inniksanyny garaşyp duran gaty güýçli zekillerimiz var. Onu saýlamagam size agza düşmez. Yeňil bolmak işleriniz üstünlük arzu edýäs. Emem şey odan monitorlar bilen staklamyzy hasam odan edip bize öz goşan kuwatly eller hususki arganasyna da köp sag bolsun aýdýas. Jana sag bolsun. Hawa Gülýäli döwrümüz we bagtly ömrümüz we muňçynym şeýle o işler döretmeň sakatyna ähli mümkinçilikler döretip berýän milli liderimiz Gahraman arkadağımyza Mehriban prezidentimiz arkadağly Gahraman Serdar Belent başlarynyň aman bolmagyny alyp barýan beýgi işlerini hemişe rowaçkan ýar bolmagyny arzu edýäs. Rowaç menzilleri dowam bolsun, janyňyz sag bolsun.